Bismillahirrahmanirrahim. Şu bidirekten zinanalan akilleri, hemin kafirlerin betecaplan, vaktiki bir cavan oğlan, cavan kız, şu filmlere bakıya, Bismillah. Şu filmlere bakmada adam mutat bolya, etiyadı bolya, vol bayit gözünün önüne şu filmle bolup durmalı. Şayet bir tofar öyler görýändirsiňiz, gizaha günniz biderek aydım sağlı öýünde qygyryp durmaly. O näme? Yürek, kulak, şoňa öwrençigli mutat bolagly ol adamlar. Sağda awada mutat bolagly. O her kim şu dünyada sağda awada mubtala bolsa, kıyamet gün cennetin sağda awazından mehrum dipdir Peygamberimiz. Hulasa şu teleke filmleri gözüne oturmak bir etiyadaver zat ki insan mubtala bolýa, bayat şonu bir gezek gözden iki gezek yine gözüýäsi gelýär. Yine gözden yine gözüýäsi gelýär. Ve şol bir at möjük ýalyke bilýäňizmi bir at möjük goýullary görende keyif etýär. Amma goýullary ýöne daşyndan gözäp ýöreni bilen möjük doýýarmy? At möjük. Ýok. Möjük ajyksa janyndan geçýär, näme hatar bolsa boyun alýar, goýullara garşy dofulýar. Aýna hu jawan oglan gyzda wagtiki gözü bilen at möjük ýaly bolup tasawirlerden gözläpdi, zor fikri zady şonu bir görsемdik gelip ya, o Hudaý saklasyn, gelip de ahyrda bir oda, bir helakete düşýär, barıp şu haram zady mubtala bolýar. Ay aşıla Yahuda Nasaraň tawtiyesi dälmi musulmanlaryň aleyhine? Hatta bir doktor aýdýa, insan mawjuda naşinahty diýen kitabyny getiripdir. Wagtiki bir jawan adam, her kim bolsun, hulasa bir insan şehweti tehrik bolsa, garize-i cinsiyeti tehrik bolsa, damarlarynyň kanlarynyň içinde bir näçe hormonlar teraşşuh etmäge durýar. Şo kany innamynyň hemme ýerine ýaýrap we hatta zihnine, fikrine de barýar we zihnini däni mahduş edýär, zihnini yaralýar, tabiaty insanyda fikretme bolmasyndan çykarýar insany diýär. Yani şehwet galyp bolup da adam öňkü fikretişi ýaly öz hayatynyň pikirinde bolmaly, biýawreçiligi barmajak bolmaly. Amma şu däne zihnine urandan soňra zihni öňkü ýaly işlemeýär. Näme bolsa özüni wurýa gitýär, haramzada mubtala bolýar diýär. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر و کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.